Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar, mehriban tamaşaçylar. Owadan kim awadan, boynumdan aýdym sağly vatanymyzda. Size bagtiyarlyk, wagt hoşgör bolsun. Türkmenistan rowaşyň watanyny, kullu türkmen halkyny ösüşüriň belentikden alpary hormatly prezidentimiziň janyny sag tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaşyklary wetilmek tüýsüriň arzu edýär. Her şeyle yaşlıdan yaşlı acayip arzular bilen de medeniyeti diýjalmagy. Aydym islamymyzyň, saganlylymyzyň, sunut işgärlemimiziň döredýän acayip aydymdyr saatlar bilen taş etmek maksady bilen sunut öwüşgünleri ýetmişimiziň täzeni ortaktany başlaýar. Elbette mehriban tamaşaçylar bilýärsiň gepleşigimiziň kergede kysanyny ýaşdakine aydym islamymyz, ussat saganlylymyz gepleşigimizde çykyş edip acayip aydymdyr saatlary gyzykly söhbetler size ýetirýänler. Elbette gepleşigimiziň bu ýerde kysanyň mehmany Maýakuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň Bahtiyar talebi Bahram Huseýnow bilen söhbetleşdik. Bahram gepleşigimize hoş gördük. Bahram ene şu an Maýakuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň okap bilim alýan halifalaryň elinde täzim alýanlar. Söhbetleşigimiziň başyny döredýän aydymlaryň dogrusyny, täzelikleriň dogrusyny başladyk. Owaýna görüşimiz ýaly berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe mehriban, gahryman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyz gün saýyn gözelleşýär, güldarlaşýar. Şuň ýaly ajayip ýurdumyzy, ajayip watanymyzy, diýarymyzy basp etmekde biz medeniýet işgärlerim oza öz goşandymyzy goşup bu ýurdumyz hakda, watanymyz hakda täzeden täze aýdymlary işläp dur. Ýakyn wagtda halk köpçüligine şekilli aýdymlarymyzy, öz aýdymlarymyzy ýetirer diýip umyd edýäs. Şu an täze aýdymlary işläp dur diýip bolýar. Her bir aýdymçy iste ussatdan halifalan aýdymlary ýene ýetýär. Ýa-bolmasa halk aýdymy, opera aýdymlary, ýa-bolmasa da özleri awtorskiy, kompozitorskiy aýdymlary döredýärler. Şol aýdym saatlar döredýände esasan kompozitorlar işleýär. Maýakuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň talipleri, egindeşlerimiz şolar bilen bilelikde saatlary işleýär. Bahram gepleşigimiň başynda iki aýdym bilen başlar. Rahim mümkin olsa şol gepleşigimiň başyny söýüp aýdym bilen başlaýaly. Bakanda nädetmegin gözünim demesen zar etme sen canım. Bu sevgime yok deme aşığım bolayım. Meni yalnız kaldırmalım Mecnun'um bolayım. Yanıma gel yarım. Gel seni bolayma hatay, gözünü öpay, masalı asmanda kay. Gel seni bolayma hatay, gözünü öpay, masalı asmanda kay. Gel gel bolayma hatay, gözünü öpay, masalı asmanda kay. Gel gel bolayma hatay, gözünü öpay, masalı asmanda kay.
ýene ýa-da aýdymda bahram gepleşigimiz sowal jogap arkaly dowam etsek, Mahmutly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talip deňdüşmesi bilen aýdym sahatlary işleýän diýdiňiz bolýar. Esasat siz opera boýunça bilim artdyrýar. Opera sanatynda, opera ustadlarda esasan haýsy halipalar dinleýän, haýsy halipalar bilen tälim alýan. Opera sanatynda men öz halipam, molimim Türkmenistan halk artisti Atajan Berdiýew, Türkmenistan altyn asr bäsleşiň ýeňçisi Begenç Moşeýew. Ondan da şaram biz halipalarymız Atagelli Gary Aziz we Türkmenistan halk artisti. Gaýwany esasan dinleýän halipalar. Gaýwany esasında dinleýän halipalam Aýdogul Gurbanow we Medeniýet Şahberdiýew we Ata Ilamanow ýaly halipalan aýdymlaryny dinläp, dinläp şondan özümizde gerek sapaklary edinýät alýar. Şu esasan bakal uğruna. Opera sanatynda esasan halipalar dinläp hatamlar kämilleşýär. Aýdym sahatlary ýerine ýetirýär. Şu bakal sanatynda estrada sanatyna tapagyny. Ýöne men düşünjäm boýunça vokal ýoly bolanda güýçli ses ol dogry goýulyp dogry aýdylmaly ses diýip halipalarymyz şeýle diýär. Onlaryň içine alyp sesini göni kelläňe goýup şu kelläňde ýanlanyp açyk ses diýär. Öz düzgün oýunça aýtmaly. Şu vokal ýoly bolanda. Estrada bolanda ýa köprek bokurdokda her hil tilsimler ulanýar. Oňam her hili özüniň ýollary bar. Mysal üçin ahal ýoly, ertar ýoly, ýomut ýoly, damana ýollary diýip özüniň ýollary bar. Olar köprek bokurdokda şo esasynda aýdylýar. Şu opera sanatynda söhbet etdik. Mümkin gepleşigimiz dowamly. Opera aýdymlary Aýrytladım kino filminden artygyň aýdymma halkyň aňynda galan mümkin bolsa şonu ýerine ýetirip berýän. Kurban olum yarın kadı boyuna.
bahram ýeri itirazat aýdymyňda ödümüň dowamly opera turmuty hakkında dowam etsek, esasan opera turmutunda şu özüňiz haýsy operalarda çykyş etdiňiz? Aşyk Çaňly diýen opera goýuldy. Damana ýolunda aýdylýan da köprek. Şol operada maňadam ilkinji sapar operada çykyş etmek mesir etdi. Hayat Han diýip opera goýuldy. Onda da Serkerden nökeri keşfini yerine getirdim. Gaharly gygyryp şol operada men öz yerine getiren keşfim, ýagny bibiň dogany, şonu mümkin bolsa yerine etip beräýin. Kimdir ol, nireň adam sol? Sen bilýärmi onuň kimdigini? Ol saňa bir zatlar diýdi, aýtdyryp. Gepleşimiň şu ýerine ýene bir opera aýdymny ýerine getirip berdiň. Näkin aýdym bilen dowam edelim? Men şu ýerde belli kompozitorymyz Recep Recep'in sazyna ýazylan Dağlar diýen aýdym ýerine getirip berän er mümkin bolsa. opera turmutunun ýerine itirazat aýdymyňda gepleşimiz sowal jogap arkaly dowam etsek, esasan her bir aýdymçyň ýüregine bir hujuw dörýärde, bir zada ymtylyp, bir zada ýüregine hujuw bilen aýdymlar ýerine getirýär. Siziň üstünlük getiren ýyllaryňyz haýsy ýyllar? Aýdym saat ýoluny üstünlük getiren ýyllar? İlk maňa üstünlük getiren ýylym hormatly arkadaşymyzyň eglan eden türkmeniň altynasır bäsleşiginiň çäginde geçirilýän ýaňlan diýarym telebäsleşiginiň ýeňijisi 2013-nji ýylda ýeňijisi bolmak bagty maňa mesir etdi. Özünde bir ýatdan çykmajak bir günlüň pursatlaryň biri boldy da ýaňky ýerine getiren Recep Recep'in sazyna ýazylan Dağlar diýen aýdymy maňa şowluk getirdi. Soňky jemleji tapgyrda aýdyp, şonda men ýeňiji bolupdym 2013-nji ýylda. Şol meň ýatdan çykmajak ýyllarym boldy. Ondan soň 2014-nji ýylda Lebap vilayet ýürüýte sunuwat mekdebine vokal bölümine okuwa girdim.
Olam men üçin bir ýatdan çykmajak pursatlarym boldy. Galybersedem 2018-nji ýyl Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talyby bolmak bagty maňa meýser etdi. Şol ýyllar men pikirimçe ýatdan çykmajak pursatlarym ýyllam kam diýip pikir etdim. Dogry elep geçýän şu wagt her bir adamyň ýüreginde arzuw gaýnap soşýar. Guşganasyz adam arzuwsuz bolmady diýär. Siziň hem çaqa eden arzuwuňyz şu wagtky käriňiz aýdym sady ýoluňyz bilen gabat gelýär. Men kiçilikden şu ýaş gamam şu aýdymçy bolmak, teleýaýlymlarda goý berilen aýdymlary diňläp, şolaň bilen öýkünüp, deň aýdyp, şeýdip aýdym tasyny ýolu bilen şol ýol bilen giderim diýip arzu etýärdim. Bahram Rahman arkadaşım Halifa şäherlik görnüp operatörün dikeldik berdi. Şu ýagdaýyny bellep geçdiňiz. Operatörün aşyk saňy operatörüne çykyş etdim diýdiňiz. Haýatany operatörüne çykyş etdim diýdiňiz. Şo operalarda çykyş etmäkä ilki gaýta operalara tomaş edip gördiňiz. Hormatly arkadaşymyz şu operatörüni gaýtadan dikeldik berdi. Şondan bäri ähli operalary şu güne çenli goý berilen ähli türkmen operalaryny tomaş edip Magtymul operasy, Aýna operasy, Leyli Mejnun operasy şol operalary teleýaýlymlarda görýärdik. Şonda arzu etýärdim. Han menem şol operaň içinde bir keşp ýerine ýetirsemkäm, ýetirip bilermikäm diýip arzu etýärdim şo wagtlar. Şol arzuwlar şu günde ene gatyl boldy. Size şeyler sowal bilen dowam etsek. Çeper edebiýat okuýan. Ben çeper edebiýaty gowurýan, okumanym, dinlemänim. Bu sow şahyrymyz bolan Magtymul Pragyň goşgylaryny okuýan. Indi operatörün daşlaşyp estrada ýolunyň bir tomaşaçylarymyza aýdym ýerine ýetip beräýär. Näke aýdym bilen dowam edelim. Bizim şu ýerine seni gözläp, eger mümkin bolsa şonuň ýerine ýetip beräýin toýg aýdymyny. Ucunda giň dünýäniň aýlandym ýar seni gözläp. Ucunda giň dünýäniň aýlandym ýar seni gözläp. Gözlerimde keşfin alyp seni gözläp, seni gözläp. Gözlerimde keşfin alyp seni gözläp, seni gözläp. Divana, pervana, ey sever ýar seni gözläp. Divana, pervana, ey sever ýar seni gözläp. Sen ya hürmele söýgüme zardır buyurur. Peri sen ya hürmele söýgüme zardır buyurur. Düşlerimde takatım yok seni gözläp, seni gözläp. Düşlerimde takatım yok seni gözläp, seni gözläp. Divana, pervana, ey sever ýar seni gözläp. Divana, pervana, ey sever ýar seni gözläp.
ettin gıya garadın Gözlerimde keşfin alıyor Seni gözlep Divana, pervana Ey sever yar seni gözlep Divana, pervana Ey sever yar seni gözlep Aylandım yar seni gözlep Bahram şu an her bir aydım çiğni ya olmasa medeni sanat işgallerini sağlananı meşguluğa getiriyen aydım ya olmasa sağlık duruyor. Sizi esasen meşguluğa getiren aydım haysaydım mı? Her kime bir aydymyň sebebi bilen aydymçylar meşhur bolýar. Men pikirimçe maňa üstünlük getiren aydym şol kompozitor Recep Recep'iň Dağlar diýen aydymy. Şol aydym men üçin üstünlük getiren aydym. Sebebi şondan soň eýem Halipalaň ýanyna baryp şol aydym ýerine ýetirişimi görkezip, şonu dinlänlerem şonu görüp opera ýerine düşüpdir diýip köpse maňa şey diýip aýtdy. Şoň üçin men üçin üstünlük getiren aydym şol Recep Recep'iň Dağlar diýen aydymy. Ýerleşimiň dowamy näkil aydym bilen dowam edeni? Gepleşemiziň şu ýerinde ýene-de bir toýga aydymny tomaşaçylara ýerine ýetirip berýär. Süýgümi kabul eder, aşygyň gadal goşar. Gara göz galam gaşa, şanyňa ýürek çoşar. Süýgümi kabul eder, aşygyň gadal goşar. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Keşfime men maýylan, näzeriňe kaýylan. Dişleriň dürdänedir, sözleriň nur çaýylan. Keşfime men maýylan, näzeriňe kaýylan. Dişleriň dürdänedir, sözleriň nur çaýylan. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Gitme, gitme, gitme dursana ýar. Süýgümi kabul eder, jogabym bersene ýar. Sağ ol Bahram ýerine ýetiren azap aydymlaryňdan tomaşaçylarymyň bilet gelýän opera sanat hakynda söhbet açarmyda opera sanat hakynda bir näçe soralar jogap bereňizde köp sağ bolsun aýdýas. Gepleşigimiň ahyryna ýüregiňizden çykan azap arzuwlaryňy tomaşaçylarymyza beýan edäsiz. Biz talip ýaşlara sunuwa diýişgärlerine
Şunun ýaly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamyzyň jany sag tutýan tutumly işleri elmi dama rowaşlyklara beslensin. Köp sağ ol gepleşiginde gatnaşamyňda ýerine ýetiren ajaýyp aýdymyňda köp sağ bolsun aýdýat okuwymyzda, işiňizde üstünlikler tüýsüremizde arzuw edýät o waryň belent bolup toýdur bayramlarda, meden şäherlerde, konsertlerde ýaňlatdyrma tüýsüremizde arzuw edýät. Sag bol. Ine mehman watandaşlar, hormatly tamaşaçylar, size ýetirmekde söhbetli görüşlerimiz aýdymdyr sağlanma şulardan ibaret. Bizden ähliňizde bir can saglygyň maşgala awadançylygy, milli medeniýetimiň hak gowunlary hormatly prezidentimiň janyny sag tutýan tutumly işleriniň gelmedi ama rowaşlyklary we senmeň tüýsüremizden arzuw edýär. Gepleşigimiň ahyryny orta gulleýä, gulaşýan ata watanymyzy, Aziýanyň merzeni bolan Aşgabat şäherimizi wagt edýän ajaýyp aýdymdyr sağlar bilen jemleýär. Ýene-de ýaşy günlerde ýaşy teleýänini görüşäjek. Hoş wagtyňyz. Geceleň nurana günnüleň ýagty Odan şaýolum zamanaň bagty Arkadagyň gurýan merjen paýtagty Cümle jahan jenneti sen canım